Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 11-nji marty hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şugunky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri geçen ýylda Washingtonyň mehmanhanasynda öz otagynda öle tapylan Orsiýetiň öňkü medeniýet ministri Michail Leyseniň kelletine ýeten şikestlerden ýogalandygyny aýtdylar. Prezident Vladimir Putin'in öňkü ýaranynyň öldürilendigini çaklamaga esas berýär. Türkiýanyň Içekali şirketiniň $5 milyard dollarlyk dawasy bilen halkara suwdyna ýüz tutup Türkmenistandan eden şikaýaty kanagatlandyrylmady. Türk kompaniýasy ulu guruluş proýektleriniň Türkmen hökümetiniň iki taraplaryň investisiýa şertnamasyny bozaýan gatnaşmalary esasynda togtatylandygyny aýdyp şikaýet edipdi. 140 000 adam birleşip bütün dünýä bankyndan Özbegistana kredit bermezligi talap etdi. Halkara paýta kompaniýasynyň koalisiýasynyň Dünýä Bankynyň prezidenti Jemkena tapşyran petisiýasynda Özbegistanyň paýtaçylyk ulgamynda halky mejbury zähmete süreklemek siýasatyny ütgetýänçe kredit bermezligi soralypdy. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçer. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan odan täzelikler bilen tanış bolun. Washingtonyň resmiýetleri noýabr aýynda Birleşen Ştatlaryň paýtagtynyň mehmanhanasynda öz otagynda öle tapylan Orsiýetiň öňkü medeniýet ministri Michail Leyseniň kelletine ýeten şikestlerden ýogalandygyny we geçirilen barlyklaryň Vladimir Putiniň öňkü ýaranynyň öldürilendigini çak etmäge esas berýänligini aýtdylar. Medisina barlyklary boýunça edaranyň ýol başçysynyň 10 martda çap eden hatawatynda Leyseniň ölümine sebäp bolan beýleki faktorlaryň arasynda onuň boýnuna, bedenine, eline we aýagyna güç bilen yetirilen şikayetleriň ençemetiniň bardygy aýdyldy. Resmiýetler Leyseniň ölümi bilen bagly işiň entek tamamlanmandygyny aýtdylar. Leyseniň cesediniň 5-nji noýabrda Washingtonyň DuPont mehmanhanasynda tapylmagy onuň Birleşen Ştatlaryň Federal Derňew Bürosyna ýardym teklip eden soň öldürilenligi baradaky çaklamalary döredipdi. Putiniň gol astynda medeniýet ministri bolan döwründe Leysen Kremlin gözegçiligindäki Gazprom media kompaniýasyna gözegçilik edipdi we ingliz tilinde işleýän Russia Today telewizionyny döretmäge ýardym beripdi. Orsiýet we Hytaý demirgazyk Koreýanyň ballistik raketa synaklaryny besetmäge we gepleşiklere dolanmaga ündediler. Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov we Hytaýyň daşary işler ministri Wang Yi bu beýannama bilen 11-nji martda Moskwada geçirilen gepleşikleriniň ýygyny çykyş etdiler. Bu duşukdan bir gün öň demirgazyk Koreýa gyýsy aralyga urýan 2 raketasyny deňize atmak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasyna garşy çykyş etdi. Lavrov Moskwanyň Pxenyanyň özüne alyp barşyny jogapkärçiliksiz diýip hatap edýänligini bellädi. Gyýsy uzaklyga niýetlenen köp sanly raketa eýe bolan Pxenyan uzak aralyga ýetýän raketalary şeýle-de kontinent ara raketalary döretmegiň üstünde işleýär. Orsiýet raketadan goranyş S-300 katymly sistemalarynyň birinji böleginiň Irana şu ýylyň awgust ýa-da sentyabr aýlarynda berilejekdigini aýtdy. Orsiýetiň Rostek Senagat kompaniýasynyň ýolbaşçysy Sergey Chemezowyň bu çykyşy agdalan alalaşyň kynçylyklary uçuranlygy baradaky çaklamalaryň peýda bolan wagtyna gabat geldi. Orsiýetiň adag dalmadyk resmiýetiniň 9 martda Kommersant gazetyna aýtmagyna görä töleg bilen bagly mesele ýüze çykypdyr. Israil we Birleşen Ştatlar raketalaryň Iranyň ýadro karhanalaryny howa hüjümlerden goramak üçin ulanylmagyndan howa tyrlanma bildirýärler. Birleşen Ştatlaryň media serişdeleri Obamanyň administrasiýasynyň 2013-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň New York ştatynda kiçi bente garşy kiber hüjümde Iranly hakerleri aýyplaýanlygyny habar berdiler. Adalet departamenti hakerlere garşy aýyplamany taýýarlandygyny we onuň şu hepde köpçülüge ma'lum ediljekdigini aýtdy diýip 10 martda Reuters we CNN habar berdiler. Obamanyň administrasiýasy dekabr aýynda Ukrainada elektrik energiýasynyň üçinçiligine zeper ýetirilmegine kiber hüjümüň sebäp bolanlygy anyklanandan soň daşary ýurtly hakerleriň Birleşen Ştatlaryň infrastrukturasyna zeper ýetirmeginden has uly aladalanma
bildirýär. Serbiýanyň prezidenti Tomislav Nikolic Belgradyn Kosowa boýunça dawatyny Moskwanyň goldajakdygy barada Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň ynandyranlygyny aýtdy. Kosowa 2008-nji ýylda Serbiýadan garaşsyzlygyny elan etdi we häzirki wagtda 110 ýurt tarapyndan ikrar edilýär. Putin Serbiýanyň Ortiýada bir baglap biljekdigini, Serbiýanyň aýratyn hem Kosowada öz territorial bütewligini hem garaşsyzlygyny goldaýanlygyny aýtdy diýip Nikolic Putin bilen 10-njy martda Moskwada geçiren duşugunda aýtdy. Serbiýa tatan etnik Alban ýylatly Kosowanyň Birleşen Milletler Guramasyna goşulmagynyň öňüni almak boýunça diplomatik görüşinde Moskwanyň goldawyna daýanýar. Yaponiya 18.000 adamyň ölümüne getiren Fukushima ýadro reaktoryny ýumran helakçylykly tsunamiyanyň 5-nji ýyl dönümini belledi. 2011-nji ýylyň 11-nji martynda yerli wagt bilen sagat 2:46-da 9 magnitudaly yer sarsgynynyň başlanan takyk wagty şol dymyşlyk bilen bellendi. Yaponiýanyň imperatory Akihito onuň aýaly Michiko we premier-ministr Shinzo Abe Tokyoda resmiýetlerin hem diýeri galanlaryň gatnaşmagynda geçirilen dawara ýol başçylyk etdiler. Hormatly radio dinleyijileri, siz täzelikler bilen tanış oldunuz. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri geçen ýylda Washingtonyň mehmanhanasynda öz otagynda ölü tapylan Ortiýanyň öňkü medeniýet ministri Michael Lesin'in kellesine ýeten şikastlerden ýoglanlygyny aýtdylar we geçirilen barlyklaryň onuň öldürilenligini çak etmäge esas berýänligini ma'lum etdiler. Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň öňkü ýarany Lesin'in jesedi 5-nji noýabrda Washingtonyň DuPont mehmanhanasynda tapylypdy. Bu iş boýunça soňky maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Washingtondaky resmiýetler Ortiýanyň öňkü medeniýet ministri Michael Lesin'in kellesine degen küçük zarbalaryň salan yaralaryndan ölendigini aýdýarlar. Bu kesgitleme öten noýabr aýynda Birleşen Ştatlaryň paýtagtyna bir mehmanhananyň otagyna ölü tapylan prezident Vladimir Putiniň öňkü ýaranynyň öldürilendigini çaklamaga esas töredýär. Şäheriň baş medisina baýlykçysynyň 10-njy martda Azatlyk radiosyna gawşan beýannamasyna Lesin'in ölümine koşan beýleki faktorlar onun boynuna, gewresine, kellesine we aýaklaryna kötek zarbalardan ýeten yaralar diýilýär. New York Times gazetiniň ady agdalmadyk bir resme sargylanyp ýazmagyna görä, bu yaralar Lesin'e Washingtonyň DuPont Circle mehmanhanasyndaky otagyna dolanyp gelmedinden öňdüşipdir. Washingtonyň polisiýa departamentiniň sözçüsi Dustin Sternberg ýagdaýyň entek baýlanýandygyny aýtdy. Ýöne medisina baýlykçysynyň beýannamasynyň muňa bir jenaýet iş diýip garalmalydygyny aňladýandygyny bilemek diýdi. Biz hiç bir zady häzirki etapda yapmakçy däl diýip Sternberg aýtdy. Federal dergen gullugy FBI hem medisina baýlykçysynyň beýanaty barada belli bir zat aýtanyk. Lesin mehmanhananyň otagyna 5-nji noýabrda ölü tapyldy. Ol 59 ýaşyndady. Kreml tarapyndan maliýeleşdirilýän media şonuna maşgala agdalaryna salgylanyp uzak wagtla Putiniň geňeşçisi bolan bu millioneriň tarapy taýin ölendigini habar beripdi. Bu aralykda Ortiýanyň daşary işler ministriniň bir sözçüsi ministerligiň Lesin barada barýan baýlyklar hakda Amerikan häkimiýetlerinden ençimegedek maglumat sorandygyny aýtdy. Maria Zakharova 11-nji martda Facebookda şeýle ýazdy. Ortiýanyň elçihanasy Oskrajdarynyň ölümi baradaky baýlykda bolan ilerlemeler hakda diplomatik kanallaryň üstü bilen ençimegedek soraglar etdi. Amerikan tarafy bizi düýpli maglumatlar bilen üpçüneden okdydy. Biz Washington tarapyndan aýdynlyga garaşýarys. Şu gün mediada ýaýradylan maglumatlar tasdiklansa, onu Orta häkimiýetleri halkara kanuny kömek üçin Amerikan tarafyna bir haýyşnama iýerer diýip Zakharova ýazdy. 1999-njy ýyldan 2004-nji ýyla çelli Putiniň medeniýet ministri bolan Lesin Kremlin kontrolündaky Gazprom Media ýol başçylyk edip ingliz dilindäki Russia Today habar ulgamynyň gurulmagyna ýardym berdi. 2013-nji ýylda Gazprom Media Holding'a başlyk bolan Lesin ondan bir ýyl soň aýdyryşyna görä maşgala işleri sebäpli bu orundan çekildi. 2014-nji ýylda bir Amerikan senatory Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamentinden Lesin'in Los Angeles etrabyndan $1 milyon öýjaý satyn almakda bir kanun maliýe serişdelerinden peýda
peýdalanyp peýdalanmandygy boýunça barlygy geçirilmegini sorady. Umumy emlägi hasaba alýan edara destelip tanylýan bir korporasiýanyň 2011-nji ýylyň awgustunda Beverly Hills'de 1208 kvadrat metrlik öýi 13,8 milyon dollara, 2012-nji ýylda hem 985 kvadrat metrlik Brentwood öýüni 9 milyon dollara satyn alandygyny görkezýär. Kaliforniýanyň ýokary sudynyň garamagyna berilen we Azatlyk radiosyna elýeterli edilen dokumentleriň görkezmegine görä 2011-nji ýylyň iýul aýynda Kaliforniýada registrasiýa edilen dastelin ýeketek eýesi lesin. Habarçymyz Arat Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkiýanyň Içikali şirketiniň $500 milyon dawaty bilen halkara sudyna ýüz tutup Türkmenistandan eden şikayaty kanagatlandyrylmady. Türk kompaniýasy Türkmenistanda malaşyran uly guruluşyk proýektlerine Türkmen hökümetiniň goşulmagynyň iki taraply şertnamaly bozonlygyny aýdypdy. Içikali Türkmenistan bilen işleşen we Türkmen tarapyndan şikayet edip halkara sudyna ýüz tutan 20-den gowrak türk şirketleriniň biri. Onun işi boýunça jekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Bütün Dünya Bankynyň ýanynaky sermaýe dagwalaryny söýleýän halkara merkez çarşenbe güni Türkiýanyň hususy kompaniýasynyň Türkmenistana garşy eden $567 milyon şikaýatyny reddetdi diýip Lo 360 nesiri Los Angeles'tan habar verdi. Türk kompaniýasy uly guruluşyk proýektleriniň Türkmen hökümetiniň iki taraplyň investisiýa şertnamasyny bozýan gatnaşmalary esasynda togtadylandygyny aýdyp şikaýet edipdi. Emma 10 martda çap edilen habarda Türk kompaniýasynyň hökümet resmiýetleriniň bir ruhsat gatnaşmasyny görkezip bilmänligi aýdylýar. Netijede 3 agdaly tribunalyň 175 sahypalyk kararyna İçkala İnşaat Limited şirketiniň Türkmenistanyň hökümetinden edýän şikaýaty reddedilýär. Mundan başga arbitrasiýa paneli Türk guruluşyk kompaniýasynyň Türkmenistany kanun tölegleri we çykdyjylar üçin $1,747,521 tölemegini buyurdy. Ýatly diýär, İçkala İnşaat Limited şirketi 2010-njy ýylyň 10-njy noýabryny sermaýe dagwalaryna seredýän halkara merkezine talap bilen ýüz tutupdy we bu iş şol ýylyň 20-nji dekabryna agdalan merkeziň kanunçylyk esasynda hasaba alınıpdy. Arbitrasiýa paneliniň karary bilen bagly çap edilen maglumatlardan görnüşine görä, şikaýetçi tarap 2007-nji ýylyň martyndan 2008-nji ýylyň iýuly aralygynda gysga wagtda Türkmenistanyň döwlet guramalary hemde döwlet edaralary bilen onun gowrak guruluşyk şertnamasyny baglaşypdyr. Emma şikaýetçi Türkmen hökümetiniň iş prosesine keseden gatnaşmak, edilmeli işleriň möçberini artdyrmak, ol işleri maliýeleşdirmeli fondlary ýatyrmak netijesinde iki taraplyň sermaýe şertnamasyny bozanlygyny öňe sürýär. Şikaýetde aýdylmagyna görä bu ýagdaýlar Türk kompaniýasynyň şertname esasyndaky işleriniň tölegleriniň düýüplük ýyjykmegine sebäp bolupdyr. Şeýle-de şikaýetçi şertnamalaryň maliýe şertleriniň üýtgörülendigini, bank hasaplarynyň goşmaça salgyt töleginiň tölenilmänligi üçin petiklenendigini, adalatsyz jerimelerin salynandygyny öňe sürýär. Mundan başga Türk şirketiniň şikaýetinde iş ýüzündäki şertnamanyň kanun taýdan esaslandyrmazdan togtadylandygy öňünden habar bermezden we gatnaşdyrylmazdan sud prosesiniň başlanýanlygy aýdylýar. Bu proses netijesinde şikaýetçi tarapyň maşinlary we enjamlary konfiskasiýa edilýär we olara jerime salynýar. Şikaýet edýän İçkala İnşaat Limited şirketi Türkmenistany maýa garşylandygyny, ýagny bu ýurtda öz bölümini döredenligini we guruluş proýektler üçin tehnika enjam getirenligini aýdyp, çeken ziýanyň deregine öwel pul hökmünde jemi 537 milyon Amerikan dollarynyň we 26,7 milyon euronyň tölenmegini talep edýär. Türkmenistan arbitrasiýa tribunalyna Türk firmasynyň edýän şikaýetleriniň hiç bir esasynyň ýokdugyny aýdypdyr. Resmaşgawadyň tribunala beren jogabyna aýdylmagyna görä, şikaýet edýän Türk firmasynyň öz baglaşan 13 şertnamasy boýunça boyun alan düýüpli işlerini amal etmek üçin dolanýyş, tehnika, adam we maliýe serişdeleri ýeterlik bolmandyr.
Burada ýa çekilsek, Türkiýanyň hürriyet gaziýeti 2011-nji ýylyň tomsuny Türkmenistany işleýän türk firmalarynyň bir bölegine tamamlanan proýektler üçin $1 milliard töweregine iş hakynyň tölenilmeýändigini habar beripdi. Türk medeniýeti şol wagt Türkiýanyň prezidenti Abdulla Gül bilen döwlet ministri Zafer Çağlaýanyň Türkmenistana eden bir günlük saparynyň 25 emes türk kompaniýasynyň Türkmenistanyň almaly ýylan algysy bilen baglydygyny habar beripdi. Ma'lum bolşaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2011-nji ýylyň iýun aýynyň başynda geçiren hökümet maslahatyny Türkmenistanyň işleýän türk kompaniýalarynyň öz bitiren işler üçin haklaryny öz wagtynda hem ilgiderli alýanyny aýdyp çykyş edipdi. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň valyuta çalyşyk nokatlarynda daşary ýurt pullaryny çalyşyp bolmaýar şeýle nokatlaryň ençemesi ýapyklygyna galýar. Şol birakda Daşgabatda türkmen manadyny daşary ýurt valyutasyna öwürmek boýunça elden edilýän söwda üçin jogapkärçiligiň göz öňünde tutulýanlygy barada resmi bildirişleriň ýerleşdirilýänligi habar berilýär. Kärdeşim Sehranyň Türkmenistanly ýazajy Haman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada banklarda dollaryň naqd görnüşinde satylmaýanyna şuň 2 ay boldy. Indi edil häzirki gün dollaryň söwdasy nähili dollar aljaklar näme diýär? Edil şuň Türkmenistanyň banklaryna daşary valyutalary satylmaýar. Men şuň daşary ykdysady gatnaşyklar döwlet bankyna Türk täzirçilik paýdarlary bankyna Garawum halkara paýdarlary bankyna Senagat täzirçilik paýdarlary banklaryna bollum. Şo ýerlerde görergöde alys-salys nokatlary işleýän ýaly penzireler açykdyr. Bir göze ýeýän täzelik 10-njy ýanwardan ozal şol alys-salys nokatlarynyň göze ýerlikli ýerini ýurt raýatlaryny her aýda 1000 Amerikan dollaryny satyn almagy ruhsat berilýärligi hakyndaky bildiriş atylgydy. Häzir şol bildirişler aýrylyp onuň ýerine Türkmenistanyň administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kodeksine girilen üýtgetmelerden we goşmasalardan alınmalar aslyp goýulypdyr. Şol kodekse girilen üýtgetmeler hem goşmasalarda laýtada kodeksin 279-njy, 282-nji, 445-nji maddalaryna daşary ýurt valyutasyny söwda etmekde düýgün bozmalary ýol beren adamlara administrativ hemde sud jogapkärçiligi derejesinde çäre görüljekli hakyndaky goşmasalar girilipdir. O öňkü kodeksdäki çärelerden has güýçli çäreler. Amanradan şeýle bildirişiň asylmagyna näme sebäp boldy? Bir adamlara duýdurşokmyna aslan bildiriş diýip düşünmek gerek. Sebäbi döwlet banklaryny, ol täzirçilik bankyny ýa paýdarlar bankyny tapaw diýip dollar söwdasy döwlet tarapyndan edilmeýär. Gizli ýol bilen gara bazarlarda edilýän söwdanyň öňüne almak, banka gelen adamlara şol söwda bilen meşgul bolsalar özlerini administrativ hem de sud jogapkärçiligini çekmek ýaly çärelerin garaşýarlygyny kanunyň diline duýdurmak bolup çykdy. Amanrada häzirki ýagdaýda dollar aljaklar üçin çykalgydyň gara bazar ýaly bolup görünýär. Gara bazarda ýagdaý nähili? Dollaryň söwdasynyň gara bazaryna da ýagdaý juda çylsyrymly sebäbi gara bazarda da dollaryň gahaslygy, gytlygy dowam edýär. Üstesine de şol dollar gytçylygyndan peýdalanyp dollaryň gara söwdasyny edýän adamlar özüniň nezini şagladýarlar, narxlar häli şindi üýtgäp durýar. Indi bir Amerikan dollarynyň 4 manat 20 köpden satylmagy onuň tas 5 manada çedlarakda satyn alınmagy adat ýagdaýy urly. Ine adamlarda şeýle kynçylyk da ýöne ýanky diýenim gara bazarda da dollar mudama tapylyp durýar. Amanradan bu ýagdaý ýaşaýjylara nähil täsir etdirýär? Ýagdaý ýaşaýjylara özüniň elbet täsirini ýetirýär. Özüm şol täsir iki taraplyň täsir. Birinciden ýurtdaky kommersiýa dukanlarynyňky harytlaryň sanawy muktary gittikçe azalýar.
olary daşary ýurtlardan harit getirip üçün edýän firmalaryň da işi tas ýapypar diýen ýaly. Şonuň üçin hem kommersiýa dukanlaryna haritlaryň bahasy günne-günden gymmatlap gidip otyr. Bu bolsa alıcılaryň da adaty, raýatlaryň da durmuşyna erbet täsir edýär. Sebäbi dünkün aýdaly $1 satyn alan harydyny bu $1,5-2 satyn almaly bolýar. Kärdeşim Tehranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Häzir siziň dikkatyňyza bildirişimizi hödürleýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleyer Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 140 000 adam bileleşip bütün dünýä bankyndan Özbekistana kredit bermezligi talap etdi. 9 martda Washingtonda geçirilen bu kampaniýanyň gatnaşyjylary bu talap hatyny bütün dünýä bankynyň prezidentina gowşurdy. Has çekmejek maglumatlar bilen Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Murady tanışýar. Halkara paýta kampaniýasynyň koalisiýasynyň Dünýä Bankynyň prezidenti Jemkina tapsyran petisiýasynda Özbegistanyň paýtaçylyk ulgamynda halky mejbury zähmete süreklemek siýasatyny üýtgetýänçä Daşkent hökümetine obahojalyk ulgamyny östürmegi boýunça kredit bermezligi soralypdyr. Petisiýada koalisiýanyň 2015-nji ýylda geçiren mejbury zähmete gözegçilik edişiniň dowamında Özbegistanda azyndan 1 million adamyň paýta meýdanyny öz meýline garşy sürlendigi anyklanypdyr. Bu barada hökümetiň resmi görkezmeleri, interwiwlar, hasabatlar, Uydu hemem ses yazgılardan abarat dokumentleriň bardygyny koalisiýa nygtapdyr. Halkara zähmet bileleşiginiň 2015-nji ýylda paýta ýygyş mewsümine gözegçilik edişiniň barşynda Özbegistanyň hökümetiniň ilaty mejbury ýagdaýda paýta meýdanyna çykarýanlygyny tasdiklandan soňra Dünýä Bankynyň Daşkentdiň obahojalyk ulgamyna düzeltişleriň girdilendigini bildirýän düzgünnamasyny ananyp göz öňünde tutan $500 million pul kreditini toktatmasy gerekdi. Emma halkara zähmet bileleşiginiň bildirişine garamazdan Dünýä Bankynyň Özbegistana $500 million pul qard berýänligi barada Azatlyk radiosu geçen ýylyň 18-nji dekabrynda maglumat ýaýradypdy. Fevral aýynda Özbegistanyň hukukçylar toparam Dünýä Bankynyň beýle kararyna närazilik bildirip Dünýä Bankynyň öz başdak gözegçilik geňeşine ýusutdy. Bu Özbegistanda mejbury zähmet paktlarynyň bardygy barada derňe geçirmäge çagyryş etdi. Ýüzden hukukçylaryň biri Melahat Işankulowanyň aýtmagyna görä, insan hukuklarynyň meselesinde Özbegistana gelende halkara hukuk goragy guramalar näme üçin kulagyny ker we gözüni köredýär. Biz oňa haýran galýarys. Bu ýagdaý bizi gynandyrýar. Özbegistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda diktaturanyň iň rawaşlanan ýurdy bolup durýar. Özbegistanda halk mejbury zähmete zorlanýar. Ýurtda dini erkinlik ýok. Ýerlenmeler dowam edýär. Siyasi tutsaklar dürli qıynamalara duçar edilýär. Özbegistanda halka hoply ýagdaýda gysyş görkezilýär. İnsan hukuklary meselesinde Özbekistan'a kelip takalganda halkara teşkilatlar nima üçin kulagyny ker gözlerini kur kılıp alışetkeni? Şeýle bolsa da halkara guramalar muňa üns bermeýär. Hususan halkara zähmet bileleşiginiň we Dünýä Bankynyň Özbegistan barada eden hereketlerinden nägile boldyk. Biz öz reaksiýamyzy şu idaralara we halkara guramalaryna bildirdik diýip Hanım Işankulowa aýtdy.
Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradiýanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň Balkan vilayetiniň Bereket etrawynyň Uzyn suw owasynyň ýaşaýjysy Golaýdaky şähere we demiryol stansiýasyna barmak üçin jemgyýetçilik transportyň düpden ýokdugyny Azatlyk radiosyna görüň berdi. Uzyn suwyň ýaşaýjysy Nurgülüň sözlerine görä öň gatnan awtobuslar hem soňky döwürde doly ýatyrylypdyr. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Nurgül bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. İran, Türkmenistan, Kazakistan täze demir ýolunyň gurulmagy bilen şu Bereket şäherçesiniň içinde odal bar bolan demir ýol wagdaly başga ýere göçürildi diýildi. Şunuň göçürilmegi ýaşaýjylar üçin näme kynçylyklar döretdi. Wagdaly biziň üçin bir gowdat ol bir üýtgeşik. Ol taýda her hil näme hem amatlyklar bar o taýda. Şoňa ýöne gatnamak üçin biz halkydan gitmek üçin awtobus ýok. Biziň şu etatan şu uduntu obamyzyň gadançygy öň gadançyk häzirki Bereket etrawyna gatnaýan awtobusmyz bolardy. 2 wagt gatnardy. Şol häzir 2 wagt ýa-da 1 wagtam gatnap bilenak. Adamlar kötünye. Ýaşaýjylar ýerli oban ýaşaýjylar kötünye. Ulagy bolana ulagy bilen gitdi. Ulagy bolmadyklaryň oňa ýola çykyp şeýle gitmeli bolýar. Näme üçin şonu nemeden akly? Onun näme üçin şu awtobuslar gatnana ölki bir tapar gatnadylar ol. Aberde çelli bir gidip gelýär ýerden töň diýe dolmasa biz gitip biljekde diýe awtobus sürýän türjüli biziň diýe şonu awtobus dolmasa diýe gitmeýär diýip giden aklar häzir hem gatnaw ýok. Her kim ýanky öz ulagyna gitýär ýokdamda şu ýola çykyp häzir şu gynçylyk ba hiç ýerden şähere gatnamaýar awtobus. Şähere ýa-da ýanky demir ýol wagdalyna. Demir ýol wagdalyna da gatnaýan ýok bizden. Hiç de gatnanak obadan gitjek bolsaň şähere barmaly, ýerrekden baryp şu dew wagdaly näme poýdy wagtna sel bir ýerde garaşyp durmaly. Ýa-da bir ýerni haýst etme şoň giýjek de bizden etatan giýjek etjek. Demir ýol wagdalyny sen aşgabat tarafa gitjek bolsaň da türkmen maşyk de giýjek etjek. Bir mahal etjek poýdy. Öň gyýtgy poýdy gatnaýardy. Olam häzir ýok. Ýatyrdylar şu poýdy. Onuň ýylgyna gynçylyk bolýany, ýanky şu wagdaly barmak. Şoňa awtobus ýer näme ýok bizden şähere gatnaýan awtobusam ýok. Şonam aýryl ýok şu wagt. Her bir näme gatnaýan işleýärlere gynçylyk döretdi häzir. Obamyzdan çykmak mümkin näme diýerler, bir näme yerli ýaşaýjylar birini haýst etdiler. Öň gatnady awtobus şoň ýaly gatnan adamy tenşeýli gatna diýip häzir bolmagy mümkin häzir ýok. Ýanky haýst edilen awtobusyň eýesi hususy awtobusmy ýa-da döwleti degişli awtobusmy. Döwleti degişli awtobus biziň obamyzyň ýaşaýjy gatnap başlamagy täzeden inniki aýda ýola goýulmaly diýip umytda garaşyp otyrdy. Innisi gatnaýanda şoň narxy näçe? Biz şu öň nimetde öten ýylda gatnaýadydan şonu köne pullon 7,5 7 manat ýarym. Bereketiň etrap merkezi bilen täze wagdaly birikdiren awtolog barmy? Şon men görmek awtobus ýok diýip eşdiýäne. Şoňa her kim demede gitmede taksida gitmede men şonu awtobus bar diýip eşdemek şon. Ona ýolak çotda giýje bir mahal gelýän mota sagat 2-3-de giýje. Şotda ana demir ýol wagdalyna näçerekde baryp oturmaly bolýan. Şol her kim öz aýaglygy bolan adama wagt ragyna barýar. Ýoksam da gün ýaşmak her kim taksi bolsa näme dip kreni gitýän maşinler bolsa ýerrek baryp oturmaly bolýar. Wagdalda. Ha wagdalda daşda. Bereket etrawyna şumat üzüňerek da täze wagda şol näme öz aýaglygyň bolmasa şu ýere her kim gün ýaşmaka aşyk bolsa goňşyň maşiny bilen birinin haýst et başdan ýerrek gün ýaşmaka gitmeli. Şu ýerde onu 5-6 saat garaşyp oturmaly. Kreni atýan takslar näçeden ekitdiler bir ýüzüne. Şu täze wagdaly gitmek üçin şoň ýolny 5 manat diýerler. Şol agram talýamy? Elbetde her kim näme ýeňil awtobus bolsa belli wagtna bolsa ol amatly boljak da. Innişi udyntuň özünde ýolak çotda saklanmaýarmy? Udyntuda saklanýar, stansiýamyzda saklan az wagtlyk. Bir tägin ýa-da amatlymy? Ýok, betondat ýok. Onuň ýaramy garrylar üçin el çağırlar üçin kynçylyk da ol. Şol udyntudan minip düşmek poýda kynlyk döretýär, kynçylyk döredän soň her kim täze wagdaly gitip şo ýerden minip düşýär. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň Balkan vilayetiniň ýaşaýjysy Nurgül bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň resmi habar beriş serýislerinde ýakynda çap bolan maglumatda
Türkmenistanyň giňişliginiň 97,4%-na gazyň çekilenligini, gaz bilen üpçün edilenligi habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siziň ýaşaýan ýeriňizde gaz üpçünçülüğiniň ýagdaýyna ähli öz pikirlerinizi paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radio we WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuwunky sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.